Beni görýän mi diýdi, sen ulolýan diýdi. Dostlaryň kän hemmesine ananýan diýdi. Şat günün geler, şat bolar hemmesi. Ýöne qyn günne ýeke kösenýän diýdi. Söz verenlere möz sözüne degmese, buloňam hakyky ýüzleri görünýär diýdi. Bulary aýdyp gitdi, aýtmana wagty baqa. Aýdanlan hemmesi çyn bolup çykdy qaqa. Barma diýen ýerleriňe de baryp gördüm. Jan dostum diýenlerimden ýanyp gördüm. Sen maňa duýdurdyň, öňünde näme boljak? Menem öz ogullama bu zatlary duýdurjak öňünden. Taýýar bolsunlar gidemde, ýöne olar iň soňy öz bileni ederler. Bizem öz ýolumyzda yekelikde azaşdyk. Bizem diňlemän kän ýerde ýalňyşdyk. Inni içimden gurlaşyp sen bilen, söýgüli raýonumda yeke özüm sermelen. Yeňim çermelen, çynanam ýalňyzmen. Bilem ok häzir ýöremeli kim bilen. Sagat geç öýe dolanosum gelen ok. Hemme zat bar ýöne bir zatlara ýeten ok. Näme üçin egnim beýle agyrlaşdykka? Näme üçin ädimler haýallaşdykka? Düşlesem egnimden ýükleri inni ýadow. Degme inni hemme zat ýerine galsyn. Meni gaty ylgatjagyna anan ýadym aýagyma alyp beren ilkinji ajydasyn. Düşlesem egnimden ýükleri inni ýadow. Degme inni hemme zat ýerine galsyn. Meni gaty ylgatjagyna anan ýadym aýagyma alyp beren ilkinji ajydasyn. Mikrofonna Qyska Muslim. Asıl duyurdumun ehli künjüne salam bolsun.